Aşgabat'ın häkimetleriniň paýtagtyň bazarlarynda azyk haritlarynyň bahalaryna gözegçiligi güýçlendirip, olaryň käbiriniň nyrhlaryny emeli usullar bilen arzan saklamak synanşyklary dowam edýär. Bu çäreler Türkmenistanyň goňşy Eýran bilen serhedini ýapmagynyň ýa bazarlarda bu ýurtdan import edilýän azyk haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagynyň we gytalmagynyň fonunda amala aşyrylýar. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtyň Gülistan bazarynda käbir azyk haritlarynyň hususanda etin goşa bahasynyň emele gelendigini aýdýar. Söwda tekçesinde arzan narhlar görkezülen bolsa-da, satyjylar azyk haritlaryny gymmat bahadan satyn almaly bolýarlar. Mysal üçin 1 kilogram etin bahasynyň 24 manada barabardygy barada narh görkezilýär. Bu döwlet tarapyndan keshitlenen narh bolup, aljylar etten satyn aljak bolanda, satyjylar onuň 1 kilogramynyň 35 manada deňdigini öňünden duýdurýarlar diýip, gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 6 martda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä aljylar etin 24 manada deňdigi barada narh goýulandygyny aýtsa, satyjylar özleriniň onu 32 manatdan satyn alýandygyny we söwda tekçesindäki bahanyň döwlet tarapyndan keshitlenen emeli nyrhdygyny belleýärler. Şeýle-de olar aljylara 24 manada et ederek etsiz sünk hödürleýärler. Söwda tekçesiniň bir tarapyna etsiz sünkler ýerleşdirilipdir. Satyjylar aljylara şol etsiz sünkleriň 1 kilogramyny 24 manatdan teklip edýärler diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Habarçy aljylaryň goşa bahalar barada bazar administrasiýasyna edýän şikaýetleriniň oňoýly netije bermeýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. 6 martda Azatlyk radiosu baýdylanlar barada Gülistan bazarynyň administrasiýasy bilen habarlaşdy. Telefona jogap beren we özüni Batyr diýip tanıştyran jogapkär resmi etin 1 kilogramynyň 24 manada barabardygyny nytady. Şeýle-de ol azyk haritlarynyň görkezilen arzan bahadan dälde gymmatdan satylýandygy baradaky maglumatlary reddetdi. Jogapkär resmi bu barada aljylar tarapyndan özlerine hiç şeýle şikaýetin gelip gowuşmandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Ýatlasak, dünýä ýaýrayan koronavirus bilen bagly öňüne alyş çäreleriniň bir bölegi hökmünde Türkmenistan fevralyň soňky 10 günlüğünde goňşy Eýran bilen aradaky döwlet serhedini ýapdy. Şondan soň Türkmenistana Eýrandan import edilýän haritlaryň şol sanda kartoşkanyň we soganyň bahasy birden gymmatlady. Aşgabatyň, Türkmenabadyň we Balkanabadyň bazarlarynda 5 manatdan satylan kartoşkanyň we soganyň bahasy 13-20 manada çenli ýokurlandy. Bu habarlaryň fonunda 2 martda Türkmenistanyň bazarlarynda häkimetleriň bahalary gözegçiligi güýçlendirip, gökbakça önümleriniň nyrhlaryny mejburi arzanlatmak çärelerini güýçlendirendigi ma'lum boldy. Emma Azatlyň habarçylary häkimetleriň bu çärelerine garşy satyjylaryň bu haritlaryň açaçan söwdasyndan gaça durýandygyny aýdyp, regionlarda kartoşkanyň we soganyň gizlin söwdasynyň dörändigini habar berdiler.